Kağıdın gelip çıkış tarihi. Kağıt halkın medeniyetinin ösüşüne, hat yazıwın ösüşüne täsir edipdir. Kağıt ilk Hytaýda ýüze çykypdyr. Hytaýlylar ösümlik süýümünden kağıt ýasapdyrlar. Mysaly üçin agaç gawuklary, pambuk agaçlary, kendir we kenebi ulantypdyrlar we ýüzüne ýazyp ýazyp boljak derejede kağıt ýasap boljakdygyny suwd edipdirler. Ýöne ony dolu kämilleşdirip bilmendirler. Kağıt Hytaýdan Ýaponiýa, Hindistana, Merkezi Aziýa we Ýewropa ýurtlaryna ýaýrapdyr. Japonlar el sumutynda hünärlerini kağıt ýasamaklikda görkezipdirler. Olar käbir ösümlikleriň gawuklaryndan peýdalanyp ören gowy netije gazanypdyrlar. Kağıt almaň tehnologiýasy ähli ýerde bir meňzeş bolupdyr. Ýöne önümçilik ören inçe bolupdyr. Ustalar gizlin sırlary özlerine saklap ýokary hili kağıt alypdyrlar. Şoň üçin her bir şäherde kağıt fabriklary bir meňzeş bolmadyk kağıtlar çykarypdyrlar. (751-nji ýylda Türkistanda Araplaryň we Hytaýlaryň arasynda bolan söwüşlerde ýetir alan Hytaýlylary Samarkanda getirýärler. Hytaýlylar kağıt ýasamaň syryny Araplara aýdýarlar. İlk Arap golýazmalary köplenç bombasina adlandyrylan kağıt ulanypdyrlar. Bu kağıt maýşgak üstü digir sary öwşünli bolup, sygyr we pagta tüýümlerinden düzülendir. Samarkand uzak wagtlap meşhur kağıt merkebleriniň biri bolupdyr. Juwat adlandyrylan eskilerden ham kağıt ýasapdyrlar. Dünýäniň köp ýurtlarynda Hytaý, Ýaponiýa, Hindistan, Italiýa, Fransiýa, Germaniýa, Gollandiýa, Angliýa we Russiýa kağıt önümçiliğin tehnologiýasyny kämilleşdirip ýokary derejäge getirilip, durnukly häsiýete eýe bolmagy netijesinde milli çapxanalar ýüze çykyp başlapdyr.